Aşkan üçin mebel barmy taýyn? Bar bar bar. İlk siz bir tanışyşylar bilen. Ondan bile gidip görersiňiz. Eger taýyn jaýam edeniňizi bar bolsa göräýli. Bolly ona mebelden çykyp göl görmeli diýer. Bir minut. Alo. Dermanlar oturdu han haçan getirjek. Hemen şu an başa gaýrak jaň edemledim. Aylar nedir? Umumy düşündüm. Taýyn jaýam göräýli. Bolly ýör. Gelin. Gelin oğlanlar mı işlep ýör? Görüşdirip berin. Elbette. Şu taýyny, şu jaýy tutuşny oldun, anam dizayn etdi. İşlemi de Bärs näme bolýar? Bärdi spalny bolmaly. Göräýli. Görün. Bu gapy balkona çykýandyr. Bärine muraýyn. Bärinem göräli. Siz görüşdirip berin. Haw. Han Lukmanyň meli dermanlaryň arasyny kesmeýän diýe bejergi döwür getiräýinmi? Jaň etme. Boşaryn barar. Olam, boşaryn barar. Jaň etme. Tuoleme tutuş jaý siziň işiňiz ha? Haw, anamly dizaynyň ede näşi? Satylardan başlap mebelne çenli. Maňa ýarady. Ondan näme? Jaýym sizden ýan. Haçan başlaýar? Bolly biz açarlar gülmeden başlaýar. Jaý tutuşlaýyn sizden ýan. Başla bereliň. Bolly, netip boldy. Açarny berýän onda. Bolly, Başla netip bereliň. boldy, netip boldy. Bolýar. Marada dinleýän salam aleikum. Wa aleykum assalam diýim. Şu wagt öýüňize geldim. Ezeň dermanlar azalypdyr. İçinde ýetmeýänler ama birden alçyly daýmasyn. Menki aýtmak. Gaýraty dagam şu gedek. Baran deltir, netip boldy. Wagt men gaýrat ederin. Böyle ezeň akşama çel beterleşsin ama. Akşama çenli bararna. Sağ olun. Alo. Han ýaşmy? Salam aleikum durdy. Gowmda saglyk meýadilan. Wa aleykum assalam. Ustolan jaý gül etdi. Pulun taýyn. Oğlanlardan uğradaýynmy ýa özüň geljekmi? Yok. Öldüm barýan dost. Oğlanlara goýma. Baryp çyksan apsalar, bolýarmy? Pul çağırgarsın. Gel. Bolýar, bor barýana. Pullu jeýrem bolsunam. Dermanlar oturdu han haçan getirjek. Wagt öýüňize geldim. Ezeň dermanlary azalypdyr. İçinde ýetmeýänler ama birden alçyly daýmasyn. Menki aýtmak. Han Lukmanyň meli dermanlaryň arasyny kesmeýän diýe bejergi döwür getiräýinmi? Wagt men gaýrat ederin. Böyle ezeň akşama çel beterleşsin ama. Alo. Ho, gelýän maňa. Lukman gaýtdymy? Gyssan ýa ne diýen jaýtdy. Bolýar barýana. Vay grannem şey.
Ece can ecem hani bir häzir geler agam azyç gaýrat et. Oturdum. Hani geldi? Ahir geleýdiň maýam hani getireliň näkler? Oğlan şey yapmayacak da. Geleceğim can, wagt gedirmä şu dermanlaň iç. Nesip boldy gowlanarsyň. Oh. Oy. Hani gelece birdi kotor. Howlukma anjy verece. Geçinler rahatça yatacağım can yat. Gowlanarsyň ecem can, gowlanarsyň. Ece. Hani ece ağam ýanyna oturka kızgınjyk çorba edeýin men sana. Häzir gelýän. Yatsan beraber. Olýaýdym. Ey Allah can düýüdü geçe görsün. Olmayak değil lan. Oğlum ýagdaýym. Senem işiňden goýaýdym. Temmin bağışlayıcı. Ben bari işmal adam seni ayıcı. Basım ayağa vurgal. İş karaşar. Maňa seretdiýäniň üçin sag bol balam. Sag bol. Allah can. Eliň gözüň dert görmesin çağam. Alo. Bardyňmy nem? Men geldim Lukman yönetide yetişmedim. Dermanlar getirin. Getirdim. Ecem oğlunur değil mi? Ejene gowja seretsen gowlaşar nem. Bir giden soň eje tapdyrýan däldir nem. Galanna özüň var. Bolya. Sağ olun Lukman, sağ olun. Käbäm Ecem. Köp bolanlar adarım. Görgü azap çeken bolsoň bağışla. Bilmezlikden ya bol otuz qahardan käte göwnüň ýykan bolsoň bağışla. Ejazan öýüňlede ta başga. Hasan mer öýe gelemagym bilen ýöne size de günä bar. Size maýlanaňyza goýa. Aktyklaryňyzy göresiňiz gelmedimi? Vahy, nesip bolsa Ya barap. döwran işden çykdy diýip ýatdan çykaraýdyňyzmy? Yok, beýle pikir etme. Näme täzelik bar öýde? Näme täzelik gerek sana? Hemme zat öňköňkülük, ötkeşik zat ýok. Ba. Öýüňçe men gowy bolupdyr. Tagamlaryňyza öňküsi alay. Noş bolsun oglum, noş bolsun. Onuň ham barmy? Büyükden tamam. Var. İştedir. Häzir gelmeli wagtama bollaň. İsrap ýörmü? Hawa. Şunda goýsaýam sana. Serediýä oglum. Gatty gowy serediýä. Aýdyr meňe alata edýän näler. Hudaýa şükür, sen ýala däl. Şunda goýsaýam sana. Ay meňe edýän näler. Ağam. Geleýdim. Sen nere bu yerler nere? Ha? Göreýnidim da. Dinç gün gaýdy berdim. Ejem göreýnidim, seni göreýnidim. Bolmandyrmy? Bolupdyr. Adam öledem. Al, noş bolsun. Sen bu goloyda gören öýtmendim. Ha? Näme üçin geldim? Öňe ýadyňa düşmedikmi? Düşdü, elim değmedi. İşli bolum. Indi bir işli. Şeyleme. Ýa, indi bir işli. Sen apyn açdyň eje, näme şu açdyň? Hawa, men açdym. Näme şu açýan eje? Indi gerek mi şu? Sen kakanda açmady. Ola dogry. Ejem üçün kapı açıktır emeşe. Ejem üçün kapı yapan näler? Kim üçün yapdın? Barlay.
Näme gerek boldy şu zatlary ýatlap oturmak? Oğlum, goy. Hiçle gerek gel şu gurrunlar. Ýödürden eje. Goý bildiň nähil kömege mätäş bolamdy. Soňkedek gapyňyzdan maramda şu wagtda işim känip ýymy ugrutdyň. İşim kän bolsa, işim kän ýerinde. Indi bir işle. Soňkedek kömek soramda edip bilemokçykda işim känip ýymy ugrutdyň. Näme? Meni artık dökülüp bilen atbamy. Ýetinip bilen näldine diýen bolsam. Soňkedek çörek soramda özüm ýetirinip bilemok diýip ýene diýdim ugrutdyň. Bilýän şu wagt näme işläp berdiň agam? Keyip edip berdiň agam. Keyip edip berdiň. Men ılgap çörek tapjak bolup her ýana urunýan wagtym sen keyip edip berdiň. Näme öňe ýadyňa düşdümi? Han, Döwran balalarım. Başımızdan her zat geçti. Gelin geçeni geçti bileli. Ahir soňy siz dogana. Öýkü kine saklamalyň. Döwran dogry. Sen balam ýalňyşdyň. Ýöne Han oglum, sen bir beýdip ýalňyşma. Bolýada. Bolýada. Hawa. Çağlar olma. Hop.